Bäşinji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň diwany açyklamaklyk hakynda. Bedgat behsinden-de şu jelese ikilenji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň şol Gideýji bolma diýen şygrynyň şo bir bölegine gelip ýetdik ki, Utanmaz adam dek süýrenip ýörme, buýrulmagan işi edeýji bolma diýdi. Buýrulmadyk iş nämeligi belli boldy? Bedgatlygy belli boldy. Geçenki dersiň hulasasyny aýtsam, bedgat diýip nämä diýerler? Lugat taýdan bedgat diýip täze tapylan zada diýilýär. Lugata gezek galsa şu kitap bolsun, mobaýl bolsun, Mikrofon bolsun, şularyň hemmesi logata gezek galsa täze tapylan zatlar da bular. Şu taýdan şoňa barýarka logatan bedgat diýilýär. Bu biziň behsimize degişikli gürrüň däl. Sahih Muslimde açyk hadys bar. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Entum a'lemu bi umuri dunýakum diýipdir. Öz dünýeki işiňizi özüňiz gawulýaňyz. Pes onda bedgat diýenleri bir peňke bejerilipdir, maşyn bejerilipdir, motor bejerilipdir, uçan bejerilipdir, Mobaýl bejeripdir, bir zat bejeripdir, onda bula-da bedgatda, bulaň-da peýdalanmaly däl, dä, peýdalanmaly dä diýen gürrüň, bu bir ylymsyz adam aýtýan gürrüňi. Umury dünýewide Pygamberimiz bize ijaza beripdir, Entum a'lem bi umuri dünýäkum diýipdir. Dünýe ugurda halal-haram saýgaryp, täze tapylan zatlardan peýdalanybermeli diýipdir Pygamberimiz aleyhissalam. Muň üstüne pedende gürrüň ýok. Äsli bedgat diýerleri ki şerigat boýunça şony yzarlanyp bedgat bolamasyn, sünnete görä bolmaly diýip togalanyşyp, aýdyşyp, oklaşylyp şoňa görä amal ediljek bolýa we şondan göwräň çekilýä çekilýän bedgaty şer'i. Şerigatda bir täze tapylan zatla bar. Şerigat ugurda bir täze tapylan zatla bar. Şoň hakynda biz ylymly, bilimli bolupda göwrämizi şol teleki bedgatdan göwrämizi çekmeklik gerek. Ine eken ýaňky Allama Şami rahmetullahi aleý şol Babul Imamatda bedgaty açyklanda näme boldy? Mä uhdise ala hilafil hakkil mutalakka diýdi. Ol bir zat eke döredilipdir, pygambermizden alnan diýanatyň tersine we şony hakky bir adam din bilip, sogap bilip etse, şoňa näme diýerler diýdi? Şoňa bedgat diýip aýdýar diýdi. Gürrüň bar ahy men bärdäki döredilen zadyň gürrüň däl. Mä uhdise ala hilafil hakkil mutalakka an Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Pygambermizden bir aňyrdan getirilen ýol bar, diýanat diýip barlagan sogap diýip aýdylan zatlar bar, mezhep boýunça düzülen zatlar bar, şu elekden geçirilip şerigatçy diýip aýdylyp goýlan zadyň tersine bir zatlary döretýärler, We şony sogap, şerigat diýip düşünýärler, şoňa bidgat diýýärler diýdi. Biziň äsli gürrüňimiz näme bilýäňmi? Şuň üstüne ýa. We şol metlebiň açyklamasy Allama Ymam Şafii rahmetullahi aleýhiň gürrüňinden beter gowrak belli boldy. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh näme diýdi? El bidgatu bidgatan diýdi. Iki forum bidgat bar diýdi, diýanatyň gürrüňi galdy. Şu diýanat diýip şo alyp barýas, şunda iki forum täze dörän zatlar bar diýýär. Bir täze dörän zatlar bar diýýär, kenäme halefet kitaben Kurana ters diýýär, sünnete ters diýýär, ijmaa ters diýýär, ýa eser sahaba ters diýýär. Bu diýýär teleke bidgat diýýär. Täze dörän zatlar diýse Kurana ters, ýa pygamber sünnetine ters. Şo zatlardan näme göwräňi çekmeklik gerek ýaly. Hamana mysal uraýyn, geçenki derse mysal urdum-da. Şo naňa täze dörän zatlar bar, Allah Tagala öz kitabynda aýdypdyr, Pygamber öz hadysynda aýdypdyr. Henefi mezhebi boýunça bize zat elde näme elekden geçirip beripdirle, şoň tersine bir zatlar döredip, sogap bilip etýärle. Şo teleke zat musulman doganlar. Bir maşyn motor ýerine bir zadyň gürrüňi däl ýaly. Hamana mesal näme? Mesal, şu wagt Kuran okyp, sogabyny ölä bagyşlamakda kitapda bar zat. Hiç bir irat ýok ýaly. A sen bir özüň oky, maşynda oky, ýörüp ýa oky, fark etmeýär. Haýsy bir suratynda, näme mukdar Kuran okyp, sogap ele bagyşlajak bolsaň bolýar. Emma şu wagt çadyrlar tikilýär-de bir ölende, saýman tikilýär, girende palany Kuran oky. Ha, ýene çykjak bolanda yzarlar ýerler. Karyjan Kuran oky. Ýa bolmasa girjek bolanda Karyjan Kuran oky. Şol Kuran okylyp dur, munda ölä bagyşlaýas diýip aýtýarlar. Aýa şeýle bir zat sünnetmi ýa bedgat? Hop, Hanefi mezhep boýunça Kitabul Jenaiz bar. Aça-aça hemme zat aýdylygly. Pygamberimiz aýat alypdyr. Pygamberimiz zenanasy aýrylypdyr, gyzy aýrylypdyr, ogly aýrylypdyr, agasy aýrylypdyr. Enheme ýarany alypdyr, aý aýrylypdyr. Pygamberimiz şerigat boýunça bizde biri ölende näme diýmeli, näme aýtmalydygyny öwredipdir-de. Aýa pygamberiň tertibinde şeýle bir zat barmy? Ýok. Pes onda sünnetmi şi? Ýok, sünnet däl. Sünnete tersmi ýa ters dälmi? Mä uhdide ala hilafil hakkil mutalakka. Pygamberiň getiren diýanat ýolunda bir Alla kuwwat bermäne biri ölende barylýar-da, şoňa tersmi ýa ters dälmi şi? Ters. Sünnet bolsam şosam, ýok sünnet däl. Näme bolýar? Şu wagt şuny sogap bilip durlar, şuňa bedgat diýilýär musulman doganlar. Ýa hamana şu wagt azanda doga bar, azan çekilýär. Azan çekilenden soňram her kim öz içinden, gaty-da däl, käsi belent güden gygyryp okaýarlar bilýäňmi? Ýok. Azanyň dogasyny her kim özi okymaly. Fakat ymam okyp galan ämin diýmeli diýen gürrüň ýok. Azançy azan aýdyp galanlar ämin diýmeli diýen gürrüň ýok. Pygamberimiz öz tertibinde şuny näpar öwredipdir? Her kim özi okypdyr. Biri okyp ämin diýen zady ýok. O zaman aýa sünnetmi şi? Sünnet däl. Pygamberiň getiren diýanat ýolunda azanyň dogasynyň bir tertibi bar sünnet boýunça. Şoňa tersmi? Şu wagt türkmen ilaty edip duran şoňa ters. Sünnetmi şo? Sünnet däl. Bedgatmy ýa bedgat dälmi? Sogap bilip etýärlermi? Hawa, bedgat diýýärler şu musulman doganlar. Ýa hamana şu hut azanyň öz dogasy bar. Türkmen il arasynda pygamberiň öwreden azan dogasyny-da üýtgedipdirler gynansakda. Allahumma rabbe hazid da'weti tamme azanda dogasyny etjek bolanda öňçe salawat iberilýär. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed we barik we sellim. Haýsy salawat iberseň Allahumma rabbe hazid da'weti tamme we salatul kaime ati Muhammeden el wesilete wel fadile we ba'tu makamen mahmuden lezi wa'adte inneke la tuhliful mi'ad azanyň dogasy tökendi tamam boldy. Türkmenler warzuka zyýaratehu we şefaatehu we falanehu ýewmel kyýame. Aý pygambaryň şy öwreden azan dogasyny üýtgetmekmi ýa üýtgetmek däl? Allama Şami rahmetullahi Reddul Muhtarda Babul azanda şuň üstüne gürrüň edip, La asla lehu, hiç şerigat boýunça äsli ýok diýipdir. Näçe rowaýatlary getirýär. Onsoň Allama Şami ähli terjihlerden-de sabyt däl şi diýýär. Şuňa diýýärler bedgat. Pygamber sallam bir ýoly getiripdir, azanyň dogasyny öwredipdir, şony üýtgedipdirler şu wagt. Käneldipdirler ýa kemeltýärler. Sunan Tirmizide bir hadys okydyk. Pygamber sallam bir ýerde salawat öwretýär ýaralarynyň birine, bir salawat öwretýär. Onsoň ol pygamberiň ýary pygamberiň şu salawatynda, öwreden salawatynda alen nebi bar-da. Hamana sallu alen nebi bar. Ol şul sallu alen nebini men elfazlary ýadymda ýok. Şu sallu alen nebini sallu ala rasulihi edipdir şo. Ýani pygamber nebi diýen lafzyny üýtgetýär-de. Hany ki resulyň magamy nebiden gögde. Pygamber sallallahu näme diýýär? Meň aýdanym aýt diýipdir şoňa. Hiç öwreden salawatynyň danyna elfazynyň üýtgemekine Pygamber sallallahu hiç wagtda razy bolmapdyr. Ýani ýa hamana şu wagt Azandan, namazdan soňra bir sap Allahu Ekber diýilýär, salam berýäň-de. Iki sany salam berýäň, sünnet boýunça bir sap Allahu Ekber diýmeli. Üç tarap Estagfirullah, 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 Allahümme enkes-selam we minkes-selam, tebarekte, ýa zal jelali wel ikram. Şuňa çenli şu doga. Başga-da muhteser mufid näme doga etjek bolsaň edibermeli. Muň üçin aýratyn bir gürrüň açjak-ä bolýan. Emma şu türkmen ileride şu başy üýtgedipdir. Allahümme enkes-selam we minkes-selam, tebarekte we tealeýte we falan falan artdyrypdyr şuň ýerinde. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Saaýada ikilenji jildinde A'mal ba'del feraizde şi dogry däl diýipdir. Türkmenler näme aýba diýip dursa biz bilýäň türkmenler aý näme aýba doga edipdir-da. Näme aýba doga artdyrypdyr-da. Näme aýba doga edipdir-da. Baba saňa näme sünni diýerler. Bir olakan gürrüň daşy. Maňa näme sünni diýerler. Saňa näme ähli sünnet diýerler. Şoňkadan pygambaryň şu diýanatda öwreden ýoluna taby bolansoň saňa ähli sünnet diýerler gurban bolaýyn. Sen eger pygamberiň aňyna öwreden zadyny üýtgetjek bolsaň, saňa ähli bidgat diýmek bolýar-da, gurbanyň bolaýyn. Sünni däl kim onda sen? Sen eger sünniligiň çyn bolsa, pygamberiň sünnetine görä bolmaly. Biz näme ähli sünnet diýilýär? Çünki pygamberiň bir öwreden diýanatynda sünnetleri bar. Şu sünnetleri üýtgetmeli-dä musulman doganlar. Haýsy bir tertipde sünnet sabyt bir amal barmy, üýtgetmeli-dä musulman doganlar. Syrahadan rowaýatda gelýär. Sahabalaryň birini Sünnet sadaka çagyrýarlar. Barmaýan men diýipdir. O näme diýip? Pygamber etmedi diýýär. Pygamber wagtynda oglanjyk sünnet edipdirler-de. Sünnet edipdirler. Sadaka berýärler. Barmaýan men diýipdir. Şoňa-da pygamber öz sünneti, öz tertip şerigatynda sogap bolsa belli edipdir şo. Bu hum jedid bir ýol döretýärler bilýäňmi? Jedid bir ýol döretýär. O şoňa meňzeş ýa şo salam berlende bilýäň salam ber. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Şuňa çenli salam tamam bolýar. Soň we magfiratuhu we rizwanuhu bäze diýenler bar. Sünnetde ýok musulman doganlar. Şony sogap bilip etse bedgat bolýar. Ýa bir zat edipdir, hata edipdir, dogry däl musulman doganlar. Onsoň şol ýaly goý-da, bu indi Allama Ymam Şafi rahmetullahi aýdan gürrüňine görä aýdyp barýan-da. Pes onda goý-da, şu Pygamber sallallahu aleyhi getirilen ýoluň yzyndan nagadar täze döredilen zatlar bar ki, şol getirilen ýola ters. Näme manada? Şu öwredilen ýoly üýtgedipdirler. Kitapdaky ba ýoly aýdylan zady kemeldip kändetýärler. We bid'atun diýýär. Soňramda bir sanaga bid'at bar. Lem tuhalif şeý'en min zalike. Täze dörän zatlar bar diýanatda diýýär. Muňa tersde diýýär. Kurana tersde, sünnete tersde, eser sahaba tersde, ijma tersde diýýär. O muňa näme diýerler diýýär. Muňa bid'at hasene diýerler diýip durmuşlar. Bid'atyň hasenesi barmy indi? Ymam Ymam Şafi rahmetullahi aleyh bar diýipdir. Nagt adamlar barda şo bilýän, bidgatyň hasenesi boljakmy diýýär-de. Düşünişmeýän aýdýar. E sen bidgaty, sen Ymam Şafiden gowy tanyp dursuň. Bidgaty Hanefi mezhebiň ulamalary ki kitabyň içini söküpdirler, kitap şerigat fykh Hanefini düzüpdirler. Şolar bidgat hasene bar diýýär. Sen bidgat hasenäni Ymam Şafiden gowy düşünýäňmi? Hanefi mezhebiň fukahalaryny gowy düşünýäňmi? Diýip bolmar-a beýdip şeýdem. Biz gowy düşünýäs diýsek onda bar hem bu beter bir biedepçilik çünki bizde o gadar ylym ýok. Allahdan nesip etse inşallah indiki agşam erte agşam inşallah şu bidgat hasene näme bolýar şol Ymam Şafi rahmetullah bidgat hasene ba diýip duşlar bilýäňmi? We bid'atun täze tapylan zat bar lem tuhalif şeý'en min zalike täze tapylan zat bar Kurana sünnete zada tersde diýýär fehâzi kad tekûne hasene diýýär. Hoş bidgat hasene bolýar şeýdip. Näme bolup diýýär? Hezreti Omaryň diýse bir eden işi bar şondan çykýar şu gürrüň diýýär. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.